Gepleyer Adatlyk radiosu. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 28-nji oktýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men, Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasynda iň köp okulanlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmenawatda biometrik pasport üçin talonlaryň berilmegi togtadyldy diýen at bilen çap edilen habar çekdi. Bu elbetde öz durmuş meselelerini diňe ýurtdan çykmakda görýän türkmenleriň köpelmegi bilen bagly bolup görünýär. Yine bir iň köp okulan habarymyz bolsa Aşgabat sitiýiniň gurulşy ýa-da bu gurulşyň ýerinden gozganman durmagy bilen bagly. Bu okujularyň ýurtdaky gymmat bahaly gurulşyklar meselesine hem az üns bermeýänligini işaret edýär. Prezident Berdimuhammedowyň Türkiýe saparynyň dowamynda gaz meselesi üns merkezinde bolar diýen habarymyz hem köp okulypdyr. Türkmenistanyň gaz eksporty ýylda milliardlarça dollar gizdezi getirýär. Emma ilat garip ýaşaýar diýip diýençiler bu serişdeleriň harçlanşyny we hasaplaryň gizlin saklanşyny sorak atsan alýarlar. Türkmen türmesinde ölen jurnalistiň işi BMG'nyň gödökçüliginde saklanýar diýen at bilen çap edilen habarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine giripdir. Türkmenistanyň jurnalistler häkimet repressiýasy yararly ya döwlet propagandasyna goşulmaly ýa-da işlerini betetmeli ýa-da gizlinlik şertlerine işlemeli bolýarlar. Emma häkimetler ýurtdaky Medeniýet kanunynyň döwlet ýolbaşçylary tarapyndan bozulýanlygy baradaky tankyda hiç bir düşündiriş bermeýärler. Şeýle-de bu hepde Türkmenistanyň sim kart nowbat töredi. Satyn almak üçin 2024-nji ýylyň martyna ýazylmaly ýat bilen çap edilen habarymyz köp okulypdyr. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemininiň liýartyny. Taryhy diýen hepdeniň esasy wakalarynyň biri Türkmen prezidentiniň Türkiýeden sapary bilen bagly boldy. Türkmen döwlet habar gurulugynyň Serdar Berdimuhammedowyň sözlerini salgylanyp ýazmagyna görä, duşuklaryň dowamyny howpsuzlygy we durnukgullygy öpçün etmek, halkara gatnaşyklarynyň insanperwer häsiýetiniň ýokarlandyrylmagy ýaly mowduklary üns berildi. Şunuň bilen baglykda bilelikdäki tagallalary güýçlendirmegiň wajypdygy bellenildi diýip türkmen lider aýdypdyr. Ýöne resmi habarlarda iki ýurduň ýolbaşçylarynyň arasynda Türkiýede ýaşaýan 100 miňlerçe türkmeniň düşen kyn ýagdaýy barada gürrüň edilenligi ýa edilmeýänligi aýdylmaýar. Şol wagtda iki ýurduň arasynda düdülýän gaz hyýarlary bu söwdanyň nähili durmuşa geçirilip bilinjektigi barada hem anyk maglumat berilmeýär. Temany kardeşim Merdan Sarif dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Türkiýe amala aşyran saparynyň çäginde esasan iki ýurduň degişli puduklaryň idaralarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy göz öňünde tutýan 13 tane resmi nama gol çekildi. Emma 25-nji 26-njy oktyabr aralygyndaky saparyň gün tertibinde has köp agdyklyk etjekdigi çaklanylan energiýa meseleleri, ýagny Türkmen gazyny Türkiýanyň üstü bilen günwatar ugruna aktarmak boýunça anyk ädimler ýa-da ýol kartasy barada hiç dat aýdylmady. Geçen ýyl Russiýanyň Ukraina esasy çözümiňiň ýa-da Ýewropa Birleşigi Moskwa garşy girden ykdysady sanksiýalarynyň fonunda özüniň energetik importlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugrunda tagalla edip başlady. Munyň ýyly bilen de 2022-nji ýylda Ankara soňky 20 ýylda ilkinji gezek Azerbaýjanyň üstü bilen türkmen gazyny satyn almagyň ugrularyny seredýändigini ma'lum etdi. 26-njy oktýabrda Ankarada türkmen we türk prezidentleriniň gatnaşmagynda gurulan metbuat ýygnygynda prezident Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistanyň baý energiýa zapaslarynyň bardygyna üns çekdi we häzirki ýagdaýlarda türkmen gazynyň Türkiýe onuň üstü bilen de halkara bazarlaryna çykarylmagynyň aýratyn bir strategik ähmiýeti eýe bolandygyny aýtdy. Ol munyň bilen bagly gerek bolsa öz ýurdunyň Türkmenistan bilen ikçäk, gerek bolsa da Azerbaýjanyň gatnaşmagyndaky üç taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhümdigini aýtdy. Gerek Türkmenistan'la ikili gerekse de Azerbaycan'ın dahiliyle üçlü işbirliği süreçleri bu kapsamda önemlidir.
Türk prezidenti bu hyzmatdaşlygyň netijesinde energiýa howpsuzlygyny birlikde goşunt goşmagy göz öňünde tutýandyklaryny hem belledi. Duşugymyzyň dowamında Hazaryň üstünden geçýän Gunwatar Gundogur koridorunyň kämilleşdirilmegi boýunça garaşlarymyzy paýlaşdyk. Türkmenistan bilen Türkiýanyň köp mesele wagtynda meňzeş garaşlarymyzyň bardygyny gördük diýip Erdogan belledi. Emma munyň bilen bagly anyk gelinen kararlar, proýektiň mümkin ýol kartasy barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistan 14 ýyl bäri gurrun edilip gelinýän Hazar üstü taslamasy arkaly Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýa, ondan aňry hem Ýewropa ýurtlaryna ýylda 30 milliard kub metr tebii gaz eksport etmäge isleg bildirýändigini öňe sürýär. Ýöne energetika ekspertleri häzirki bar bolan gaz geçirici infrastrukturalary bilen munyň mümkin däldigini, üstüsine köp mukdarda türkmen gazyny Azerbaýjandan aňry Ýewropa iýerme üçin täze gaz geçiricilere zerurlygyň bardygyny belleýärler. Berdimuhammedowyň saparynyň netijeleri boýunça geçirilen metbuat ýygnygynyň dowamında Erdogan hususan da Türkmenistany Türki döwletler guramasynyň doly derejeli agzasy hükmünde görmek isleýändigini ýene bir gezek tekrarlady. Ýatlatsak özüniň bir tarapyk statusyna salgylanyp regional guramalara agza bolmakdan çetde saklanyp gelýän Türkmenistan 2021-nji ýylyň noýabrynda Türkiýanyň howandarlygyndaky bu gurama synça agza hükmünde kabul edilipdi. Hepdäniň zemininiň ýartyny. Gaza we Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýurtdaky azyk meseleler we korrupsiýa saklanyp galýar. Şol wagtda metbuat ýurtda öndürilýän önümleriň yerli bazarlary dol üpçün edip artyk önümleriň daşary ýurtlara eksport edilýändigini tekrarlaýar. Hökümet mejlislerinde ilatyň ýüzüňiz bolýan agyr ýagdaýlary, hususan azyk kıtçylygy barada bir agyz söz hem aýdylmaýar. Azyk kıtçylygy synçylaryň köpüsiniň pikirine görä emeli ýagdaýdy. Önüm önürjüleriň iş şertleriniň gadaply çäklendirilmegi, öz işini açan adamlaryň ugran ugruna para bermäge mezur edilmegi, kanun, hukuk goraýjy organlaryň işgärleriniň diňe ele seretmegi bilen düşündirilýär. Ýöne häkimetler aram-aram ol ýa-da beýleki düzgün wagtlary tutup towe diýen görnüşde gorkodýarlar we bu çäre şu wagda çenli hiç bir meseleni çözmedi. Megerem şunun bilen baglykda inni hiç kim döwlete ananmaýar diýip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan ýaşaýjaydy. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan paýlanmaly azyk önümleriniň dukanlaryň arka gapysyndan hususy telekeçilere we taraplara uly mukdarda satylmagy bilen bagly tejribe gaýtadan ýüze çykdy. Bu barada döwlet dukanlarynyň we paýtagtyň söwda edarasynyň bir näçe işgäri Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu waka ýurdun döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan paýlanmaly azyk haritlarynyň gyçylygynyň saklanyp galýan mahalyna gabat gelýär. Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň ýokary derejeli resmileri dukanlara jaň edip azyk haritlarynyň kime berilmelidigini aýdýarlar. Bular esasan söwda resmileriniň tanyşlary ýa garyndaşlary ýa-da olary para beren telekeçiler bolýar diýip söwda resmisi anonimlik şertinde 23 oktýabrda gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä käte bu önümler güýç gulluklarına, döwlet siýasatyny propaganda edýän sungat işgärlerini hem satylýar. Bu adamlar esasan daňdan ýa-da giýje garankyda gelip bu haritlary ulaglara ýükläp alyp gidýärler. Bu ýagdaý dukanlarda öňden hem az mukdarda iýerilýän yeňillikli azyk önümleriniň düýünden ýok bolmagyna getirýär. Olar yeňillikli bahadan satyn alan haritlaryny üçünji taraplara bazar nyrkyndan satýarlar. Şol sebäpli döwlet dukanlarynda tapdyrmaýan haritlar hususiýetçilerde erkin satylýar. Dip dukan satıcısı gurrun berdi. Adatlyň baýdylanlar barada Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginden we paýtagtyň söwda edarasyndan kommentari almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Ýöne adatlyk döwlet dukanlarynda ilata paýlanmaly azyk önümleriniň dukanlaryň arka gapysyndan restoran eýelerine, howpsuzlyk işgärlerine we hususy telekeçilere uly mukdarda goýup berilýändigi barada mundan ozal hem ençeme gedek habar berdi. Ýöne geçen ýylyň ayında Türkmen televiziýasynda aglap towe edýän ozalky azyk resmileriniň görkezilmeginiň ýa-da bu baradaky habarlaryň gerimi bir neme azalypdy. Şonda baş prokuror Batyr Attaýew prezident Serdar Berdimuhammedowa hasabat berip, Ahal welaýatynyň Aşgabat
Türkmenawat şäheriniň sowda bölümlerinde we dukanlarynda geçirilen barlyk seljerme işleriniň netijesinde uny we ösümlik ýagyny açyk sowdadan gizläp, gymmat bahadan satan raýatlaryň ýüze çykarlandygyny aýdypdy. Şonda yerli habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň ençemesi bu problemanyň diňe aşgabatda we ahalda däl, tutuş ýurt boýunça agyrly mesele digini aýdyp, bu çykyşlaryň problemany çözmäge däldi, hamala meseläniň günäkärleri tapyldy diýmek maksady bilen diňe halkyň gözüni boýamaga gönükdirilendigini belläpdiler. Ýöne bu ýagdaý soňky 2 ýyla golay wagtyň dowamynda hasta ýitileşdi. Soňky aýlarda dukanlarda ilata ösümlik ýagy we un ençeme aýlap giýjikdirilip paýlanýar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Bu hepde Türkmenistanyň öňkü esseriň düzümini, döwlet hökmüni resmi taýdan ikrar edilenini 99 ýyl boldy. Azatlygyň yerli çeşmeleri taryhy gowy bilýän adamlaryň bugüni Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni hökmüni öýlerini, öz ýakynlary bilen belleýänliklerini, şeýle-de Türkmenistanyň döwlet bolmagyna gatnaşan we türlü uğurlarda pida olan adamların hatirasyna doğa dile edýänliklerini habar berýärler. Azatlygyň bir okujusy bolsa, bu arada redaksiýa hat ýazypdyr we soňky 10 ýyllyklarda döredilen şahsiýet kultunyň taryh şahslary ýatlamagy ýol bermeýänligini üns çekipdir. Şu aralykda ýurt içinden gowuşýan habarlarda türkmen diliniň hem kyn ýagdaýy düşenligi, onun soňky 30 ýylda yaranjanlyk, pikir edýän zatlaryny aýtmalyk dilini öwrülen arada hem maglumatlar gelip gowuşýar. Synçylaryň käbir ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň we şahsiýet kultunyň adamlarda, hususan ýaş nesillerde ýurda watana bolan söýgüni, şol sanyny türkmen diline bolan hormaty agaldýanlygyny öňe sürýär. Bu arada Pragada ýaşaýan ýazgy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligi geçmezden öň okujymyzyň Türkmenistanyň hakyky garaşsyzlyk gününi, onuň esseriň düzümini döwlet hökmüne ikrar edilmeginiň 99 ýyllygyna gawat ýazan hatyny gysgaldylan görnüşde size ýetirmegi makul bildik. 27 oktýarda Türkmenistan Respublikasynyň döredilenine 99 ýyl boldy. Emma Türkmen rejiminiň hiç bir resmisi bugüni bayram hökmüni bellemeýär. Tas bir asyr mundan odal Türkmenistanyň döwlet bolmak üçin hereket eden milli intelligensiýa wekilleri, taryh şahslary bolan we Stalinçylygyň pidatyna urulan Nedirbay Aýtakow, Gaýgysy Atabaýew ýaly şahsiýetler umuman dile getirilmeýär diýip okuzy ýazýar. Olalky prezident, häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanguli Berdimuhammedowyň 2016-njy ýylda taryhy atlary dikeltmek ady bilen başlan dini ýazawlaşdyrma, ýagny birinji prezident Saparmurat Niýazowyň we onuň başga agdalarynyň atlaryny we şahsiýet kultunyň nişanlaryny şäherleriň, owalaryň, ilatly ýerleriň atlaryndan aýyrmak kampaniýasy resmi taýdan taryhy atlary dikeltmek we taryh şahsiýetlere hormat goýmak diýilip atlandyrylsa da, iş ýüzünde Türkmenistanyň häýärli hem Türkmenistanyň respublika bolma uğruna bir asyr öň amala aşyrylan işler, ýeňişler we ýalňyşlyklar, ol wakalara, ol ýa-da beýlek görnüşde gatnaşan adamlaryň atlary dile getirilmeýär. Taryhy we siýasy jähden elbetde Türkmenistanyň döwlet hökmüne ikrar edilmegi bu türkmen halkynyň köp asyrlyk döwletlilik arzuwynyň miwesidir. Emma şol wagtyň özünde Türkmenistan esseriň düzümini respublika hökmüne döredilenine bir näçe noksanlyklary ýol berildi diýip okuzy ýazýar. Mysal üçin, Staliniň milli siýasaty netijesinde Türkmenistanyň territoriýasynda galan 10 miňlerçe etniki özbegiň, ýüzlerçe täzegiň we arabyň milleti mezuri ýagdaýda resmi dokumentlerde türkmen diýilip ýazyldy. Bu ýagdaý hakynda Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň çärjegi, şol sanyny Odolky Farap we Kaganowyç, Dänew, şol sanyny Odolky Moskowsk, Boýnuzyn, Hojammal, Darganaty etraplarynda şeýle-de Türkmenawat şäherine ýaşaýan, taryhy içgini öwrenen adamlar, ýaşul nesliň wekilleri görüň berýärler. Elbetde, Sovet häkimetleriniň arhivleriniň bugünkü gününe hem açylmazlygy bu gurrunlaryň taryhy dokumentler we faktlar bilen deňeşdirilmegine ýol bermeýär diýip okuzy ýazýar.
Bolşeviklerin gelmegi bilen goňşy Owganystana gaçmagy mezur bolan müňlerçe türkmen maskarasynyň akwaly hakyny, Stalinçiligiň pidalary bolan türkmen intelligentler hakynda hem bugünkü türkmen medeniýetiýa resmiler hiç hili habar bermeýär. Tersine bugünkü hem şol taryhy ýol hakyny dymýarlar we onuň deregine Sapar Murat Niýazow döwründe başlanan şahsiýet kultu siýasaty has kemgiňden ýaýbanlanýar. Niýazow döwründe onuň özi, ejesi, kakasy, doganlary, atasy döwlet propagandasynyň baş nişanlary bolan bolsa, her wagtda Berdimuhammedowleriň maskala kultu has hem berket diýip okuzy hatyny dowam etdirýär. Meselem Gurbanyňly Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň ady Göktepe etrawynyň ylgan dowasyndaky mektebe dakyldy. Ol beýik watançylyk uruşy diýilýän 1941-45-nji ýyllaryň uruşynyň baş gahrymany edildi. Onuň kakasy Mälik Guly Berdimuhammedowyň ady harby bölümlere dakylyp, onuň adyna döwlet sylagy döredildi. Ol Türkmenistanyň içeri işleriniň we umumyň güýç organlarynyň simwoluny öwrüldi. Gurbanyňly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Berdimuhammedow milletin enesi hökmüni tarif edilýär. Öňkü prezidentiň özüniň Aşgabatyň merkezinde altyn heykeli, ýurt boýunça adyny göterýän mesjid, gazna, köçeler, Aýratyn Täze şäher, jurnal, gazet, telewizioniýa ýaýlymy döredildi. Berdimuhammedowyň ogly Serdar hem 1,5 ýyl wezipe girip-girmän gahrman adyny aldy. Her wagtda bolsa Gurbanyňly Berdimuhammedowyň aýaly, agtyklary hem döwlet propagandasynda öwran gasp edilýär. Bu işleriň bary Türkmenistanyň ören gözgyny we üzüňelik ýagdaýyny duranlygyny görkezýär diýip okuzy ýazýar. Şeýle-de gyzykly bir ýagdaý. 2023-nji ýylyň güýdünde Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrymany atda kıldy we onuň şahsiýet kultu ýaýbanlanyp başlady. Bu çäreler maňa takyk 30 ýyl mundan olarky ýagdaý ýatlatdy. Ýadyňyzda bolsa, hut mundan 30 ýyl öň 1993-nji ýylyň oktýabryny Türkmenistanyň mejlisi Sapar Murat Niýazow Türkmenbaşy adyny nakdy. Şeýle-de şol wagt Krasnoyarsk şäherini Türkmenbaşy atda kıldy we netijede Niýazowyň şahsiýet kultu köpçüliklerini görnüşde ösüp başlatdy diýip Adatlygyň okujusy ýazýar. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk radiosi okuzynyň hatyny üýtgetmän biraz gysgaldyp çap etdi we onuň pikirleri Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň ol ýa-da beýleki meseledäki pozisiýasy bilen gawat gelmän biler. Hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Adatlyk bilen ýaşyryn hyzmatdaşlyk saklaýan dörejilik işgärleri 99 ýyl mundan odal. Türkmenistanyň eseriň düzüminde döwlet bolmagy bilen taryhda odal görülmedik mümkinçiliklere we ünse eýe bolan türkmen diliniň garaşsyzlyk ýyllaryna has garyplaşanlygyny, käbir halatda onuň yaranjaňlyk, ikiyüzlülük, ýalançylyk diline öwrülenligini öňe sürýärler. Adynyň aýdylmalygyny soran bir jurnalist inni diňe galamly ýazýan adamlaryň däl, juda köp adamyň ýalan söýleýän maşyna öwrülenligini, türkmen diliniň bolsa hakyky pikir edýän zadyny, özüňe we jemgyýete gerek zatlar däli eýsem repressiw güýçleriň eşitmek isleýän sözlerini aýtmak üçin ýöri töleşdirilen dile meňzeýänligini aýtdy. Synçylaryň käbiriniň pikirine görä, milli dile bolan hormatyň ýa höwesiň azalmagy ýurt, watan söýgüsiniň azalmagy bilen hem bagly bolup biler. Adatlyk bu mesele barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally bilen söhbetde boldy we okujylaryň dinleýijileriň hem bu mesele boýunça öz pikirlerini aýtmaklaryna garaşýar. Hudaýberdagy Adatlyň redaksiýasyna ýurt içinden gelen hatlaryň birine dil meselesi gozgalýar. Has soňrusy türkmen diline bolan hormat syragyň peselenligi, hökümetiň internet saytlaryna dil medeniýetiniň ösdürilmegine ýeterlik üns berilmeýänligi aýdylýar. Gelen hatdan bolşýal sitirleýär. Türkmen portal, Ata Watan, Salam News ýaly türkmen internet saytlaryna ýurt içinde tanalyan meşhur aýdymçylar, tanymal adamlar bilen söhbetdeşlik guraýarlar. Emma interwýu beren meşhurlar türkmen dilini takyk gürläp bilmeýärler. Rus we türk sözlerini goşup gürleýärler. Bu uly kemçilik. Sitanyň soňy.
Şeýle de hatyadan raýat türkmen diliniň ähmiýetiniň aşak gaçanlygyny, pese gaçanlygyny aýdyp, muny adamlaryň Türkiýe, Russiýa gidip işlemekleri türkmen medeniýetiniň halky özünden daşlaşdyrmagy bilen baglanşdyrýar. Yerli ýaşaýjynyň 3-nji esasy nägileligine geçmezden şu ýokarda getirilen iki ýagdaý barada öz pikiriňizi aýtsaňyz, dogrudan türkmenleriň ulanýyşy garyplaşýarmy? Dinleyijilerin dil medeniyeti barada öňe sürýän pikirleri gaty dogry. Şu ýerde takyk aýdylanyna onuň ikinci pikiri var. Türkmen medeniýetiniň halkdan daşlaşýanlygy, ýagny halkyň Türkmen medeniýetiniň arasyny üzýänligi barada. Bu hakykatdan hem şeýle Türkmenistanyň açyk aýdanyňda medeniýet ýok diýerlik, sebäbi çat edilýän zatlaryň ählisi bir meňzeş. Olar öňe beýik türkmen başy diýdiler, inden beýik arkada beýik Sarpaly serdarymyz prezident we şoňaly öwgüli zatlar öňe sürýärler. Ol ýerde millete degişli mesele ýok. Medeniýet türkmen halkynyň günüberin meselelerini gozgap bilen ok. Şonuň üçin hem medeniýet bilen halkyň arasynda üzüňlük bar. Hut şol üzüňlük türkmen telewizionyasy bilen radiosunda da bar. Bu elbetde dilin medeniýetine belli bir derejede täsir edýär. Yaramaz täsir edýär onda. Beýleki bir aýdylýan pikir, ýagny adamlaryň Türkiýe, Russiýa işlemegi gitmegi. Bu da dilin yaramazlaşmagyna täsir edýär. Ol bilen olar watanyň çykan wadyna başga bir dilde geplemeli bolýarlar. İkinciden iň möhüm tarapy öz ýurduny, taşlap çykan topragyny süýenok, ona dolanmak niýeti ýok. Ol eýem başga bir medeniýete, başga bir jemgyýete aralaşmak isleýär. Şonuň üçin ol ýüz ugry öz dilini ýoýup başlaýar, olaryň diliniň täsirini geçýär we öz eni dilini ýuwaş-ýuwaşdan ýadyna çykaryp başlaýar. Indi Hudaýberde türkmen dili baradaky aladalaryny paýlaşan raýat dilin ähmiýetiniň orta mekteplerde, ýokary okuw jaýlarynda hem peselenligini öňe sürýär. Bu pikir azatlyga öňden hem tanys çağalaryny rus diline öwretjek bolýanlaryň gaty köpelenligini, ýagdaýy bolan adamlaryň çağasynda başga dillere öwretmek üçin uly çykdyzy edýänliklerini, emma türkmen diline üns bermeýänliklerini aýdan adamlar olar hem bolupdy. 32 ýyl garaşsyz ýaşan Türkmenistanyň dil garaşsyzlygy gazanylmady, dil ýitirilýär diýip yerli ýaşaýjy ýazýar. Bu alada ne derecede yerlikli doğrudan hem indi Türkmen maşgalalarına, Türkmen mekteplerine, Türkmen okuw jaýlaryna hem dil ýitirilýärmi? Bu hakykatdan hem şeýle sebäbi dili öwretmäge de, öwrenmäge de höwes ýok. Dili öwrenmek üçin hökman höwes gerek. Ol bilen terbiýeçiler alyp göreli, şol höwesi döredýän adamlar. Onsoň muallimler alyp göreli. Olaryň aýlyk haklary az. Eger meselem mektep muallimlerini alsak, aýdaly beden terbiýe muallimy ýa zähmet muallimy ýa biologiýa muallimy öz sapagyny okudandan soň ol işini tamamlaýar. Ýöne ene dili muallimy okuwçylara diktant yazdırmaly, düzme yazdırmaly, olara beýannama yazdırmaly. Şol ýazylan ýazgylary muallim öýde oturup barlamaly. Eger bir sınıfda aýdaly 40 sany okuwçy bolsa, muallim öz öýünde şol 40 depteri barlap çykmaly, okuwçylaryň ýalňyşlaryny gyzyl galam bilen görkezmeli. Soňra da ýalňyş üstüne işlemek diýip bir ýörüte sapak bar. Şol sapakda da okuwçylaryň haýsy meselelerde ýalňyş öýrenýänligi, meselem dar çekmelleriň düşüp düşmezlik kadalarymy, punktuasiýamy ýa-da sözlemde eýe bilen habaryň alalaşmazlygymy, haýsy meselelerde ýalňyş öýrenýär. Şol meseleleri gaýtadan muallim işlemeli bolýar. Ýagny ene dilini okudýan muallimlaryň zähmeti beden terbiýe sapagyny okudýan muallim bilen deňäninde ikisi agyr gelýär. Şonuň üçin olaryň zähmetini göz öňünde tutmak gerek, olary höweslendirmek gerek. Yeni bir mesele hat ýazýan ýaşaýjynyň ananjyna görä Türkmenbaşda ýaşaýan Azerbaýjan we Ermeni adlyklarynyň çağalary öz ene dillerini bilim almasalarda dillerini ýitirmän onu arasy gurlap bilýärler. Gazaklar hem şeýle. Gazak dilini ýitirmän öz dillerini gowy. Bize görä has arasy dille gepleşip bilýärler.
diýip ýaşaýjyz. Maglumat üçin aýtsam, şu hili ýagdaý daşary ýurtlarda hem köp görýär. Ýagny öz ene dilini daşary ýurtda hem saklaýan adam kän. Sebäbi ol uly baýlyk kasaplanýar. Hat ýazýan raýat Türkmenistanyny näme ýalňyşlyk edilýär? Türkmenler näme üçin öz ýurduny, öz dilini gowy öwrenmek islemeýär diýip soraýar. Dogrudan bu ýalňyşlyk ýanky siziň aýdan ýalňyşlygyňyz bilen çäklenýärmi, başga da ýalňyşlyklar barmy bu ýerde? Aslında dil meselesi değil yani. Yani dile olan söýgü, watana olan söýgü bilen bir. Watan bilen dil ikisi bir zat. Eger de sen watanyny söýseň, onu öz ene dilini de söýýän. Inni Türkmenistanda ýaşaýan Ermeniler, Azerbaýjanlylar ýa-da Gadaklar barada aýdylaryna, olaryň arkasynda watany bar. İslenlik Ermeni öz ýurduny haçan islese şol wagtda baryp bilýär. Gadaklar hem şeýle. Dünyada ýaşaýan türlü gadaklar öz ýurduna barmaga däl eýsem göçüp bardylar. Şol göçüp baranlara da ýardym etdiler. Ýöne Türkmenistana meselem daşardan näçe türkmen göçüp geldi. Bu arada hiç hili maglumat ýok. Diýmek, göçüp gelýän adamlar gaty az bolmaly. Olaryň arkasynda watany bar, ýurdu bar. Şoň üçin olar öz ene dilini söýýärler. Oňa hormat goýýarlar. Onu ýadyndan çykarmazlyga çalışýarlar. Sebäbi olar haçanam bolsa bir wagt öz ýurduny, watanyny dolanmak niýeti bilen ýaşaýarlar. Şol watana bolan söýgü adamda ene diline bolan söýgüni saklap gelýär. Egerde kim öz ene dilini ýitirse, ol watanyny da ýitirýär. Bularda hat ýazan rahat iň soňunda türkmen diliniň düşen ýagdaýyna döwlet siýasaty, halkyň horhomsy durmuşy sebäp bolup bilermi diýen soraw görýär. Eger şeýle bolsa, bu ýagdaý bu golaýda üýtgäp bilermi? Ýagny Türkmenistanyny siziň bilşiňiz ýaly ykdysady kynçylyklar dowam edýär, häkimetler bu ýagdaýy boyun almaýar. Şoň bilen birlikde de ýurtdan gidýän adamlaryň köpelýäni barada habarlar gelip gowuşýar. Bir türkmen diliniň şeýle ýagdaýa düşmegi, türkmenleriň öz dillerini bilmek islemezligi, o dilde dogry geplemegi, dogry ýazmagy öwrenmek bilen gyzyklanmazlygy döwlet siýasaty bilen baglyp bolarmy? Elbette bagly. Onsoňam egerde şu halkyň hal ýagdaýy bilen ene dili meselesini alsak, ol ýerde belli bir derejede baglanyşyk bar. Ýöne bir möhüm faktor däl. Meselem Owganistanda ýaşaýan türkmenler alyp görsek, olar gaty köp horluklar başdan geçirdiler. Ýöne ene dilini unutmadylar. Şeýle de türkmen sehrada ýaşaýan ýyldaşlarymyz öz ene dillerini unutmadylar. Diýmek, sosial ýagdaý ene dilini unutmagy beýle bir şert döreden eken. Ýöne elbetde sosial ýagdaýlar gowy bolsa, onda millet öz milli baýlygyny başgaça seredýär. Oňa hormat goýýar. Onu öwretmäge çalışýar. Egerde şol söýgü bolmasa, watana bolan söýgü azalsa, onu ene diline bolan höwesem keselýär. Onu bir de Hudaýber daga siziň pikiriňizçe döwlet siýasatynyň başga adamlarda, en atalarda, halkda hem belli bir derejede jogapkarçylyk bar da dil meselesinde. Şeýlemi? Bir ýerde iki tarapda da jogapkarçylyk bar. Onsoňam döwlet meselesini alyp görelim. Egerde döwlet ene diliniň ösmegini, onun kämilleşmegini islese, ol bir beýle kıyın mesele däl. Oň üçin köp bir çykdajam gerek däl. Meselem metuwat alyp göreli. Metuwatda prezidenti öwýän, onun suratlaryny berýän sahypalar aýrylsa, metuwat halkyň günüberin meselelerini gozgap bilse, onu millet şol metuwaty eline alar, onu okar. Ol ýerde hiç bir çykdaj etmegiň geregi ýok. Beýle bir tarapdan, meselem bu bolumlaryň aýlyk haklaryny artdyrmak, terbiýetçileriň aýlyk haklaryny artdyrmak, ýa-da çağalar üçin, ýaşlar üçin täze neşirlerde öğretmek, kitaplar çıkartmak meselesi de beýle bir köp pul talap etmeýär. Bu ýerde diňe ýurda ýolbaşçylyk edýän adamyň öz höwesi gerek, öz milletine, halkyna, öz ene dilini söýdirmäge bolan umtylysy gerek. Egerde ýolbaşçyda şol niýetler bolsa, onu bir yurt için asla kımmada düşmez. İkinci bir taraftan, eğer de yurda yolbaşçylyk edýän adamda şol höwes bolmasa, onu ene diliniň ýagdaýy gowulaşar diýmek gaty kıyın, bu ýagdaý ýene de dowam eder.
Hudaýberdi hali söhbetdeşlige gatnaşyp berýänleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, eýsem türkmen diliniň düşen ýagdaýy bilen baglykda sizden ähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize öz pikirleriňizi ýazyp da telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Pikirleriňize belliklerinize garaşýar. Hepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleyijiä ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like koymaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.